Malumatlarda ruchkanın tarihinden her sekundda yer yüzüne takbilen 125 tane ruchka tatılya. Ular öz gözbaşını nireden alıp kaydıyarar. Bizim ulanyan ruchkalarımızın ata-babaları kadimi Xitayda döräpdir. Kadim Grekler bolsa öz yazı enjamını stilus dep adlandırıpdırlar. 18. asırda adamlar yazı üçün uçların yeleklerini ulunup başlapdırlar. Bizim bilýän ruchkamyz 1888-nji ýylda peýda bolupdyr. Onu bank işgäri John Laud döredipdir. Şol döwürde esasy mesele tomusy eräp akyp gitmeýär, kışta donmaýar, siýany oýlap tapmak bolupdyr. Ruchkalar has käýmilleşdiren adamlar Vengreli dogonlar biro hasaplanýar. Şol wagtda ruchkanyň bagasy bizim döwrümizdekinden has gymmat eken. Bir ruchka bir işgäriň bir günkü iş hakyna deň bolupdyr. Dünýäde iň meşhur ruchkany Marcel Bik 1950-nji ýylda döredipdir. On oýlap tapan bir kristal ruchkalary bizim günlerimizde de ulanýar. Siz nähili ruchkalar ulanýaňyz?